Rusiya 28 aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'in Ukraina sapar edýän wagtyna Kiýewi ikide howa zarbasy bilen nişana aldy. Ukraina ýolbaşçylary bu çäreni ýigrenji wagtçylykly hereket hökmüne häsiýetlendirdi. Bu zarbalar Şevçenkiýski etrawyna uruldy diýip Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko telegramda aýtdy. Pidalar barada maglumat berilmedi ýöne Guterres'in ýakyny kömekçisi jurnalistlere özleriniň amanetini galanyny tasdiklayan habary berdi. Ukraina resmiýetleri bir näçe hepde mundan odal Rus güýçleriniň Kiýewiň töwereginiň ýygy çekileni we aramalaşyran eň agyr zarbalarynyň birine Twitter'da jogap berdiler. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Guterres bilen geçiren gepleşikleriniň edil ýygyny urulan zarbalary Russiýanyň Birleşen Milletler Guramasyny we bu guramanyň ähli manysyny kemsitmek synançyga atlandyrdy. Russiýa bu aýlygynç wagtçylyk bilen Ukraina, Ýewropa we dünýä bolan garaýyşyny ýene bir gedek görkezýär diýip Daşary işler ministri Dmitro Kuleba aýtdy. Russiýanyň harby medeniýet sekretary Moskwanyň goşunynyň 38 harby nişana garşy howa hüjümüne amal aşyrynyny aýtdy. Ýöne Kiýew ýa-da onuň töweregini agdamady. Zelenskiň ýokary derejeli geňeşçisi Mikhailo Podolyak Guterres'in şu hepde Moskwa sapar edenligini we Rus prezidenti Vladimir Putin bilen duşanyny belledi. Bir günodal ol Kremlde uzyň stoluň başyna oturdy. Bu gün bolsa biziň depamyzda partlamalar bolup geçýär diýip Podolyak aýtdy. Guterres Moskwanyň Ukrainadaky uruşynyň manysyzlygyny ýadgyrdy. Russiýa çoduşdan 2 aý owrak soň ýurdun günnogoruny giňerimli hüjümleri ýygymlaşdyrýar. BMG'nyň başlygy Kiýewiň etegindäki bir näçe şäherçilere, şol sany Bucha we Borodyanka şäherçilerine baryp gördi. Şu aýyň başlaryna Rus goşunlary ol ýerlerden ýygy çekilenden soň Kiýewiň üstüne gynama alamatlary bolan raýat cesetleri tapylypdy. Wagtçylygyň görnetiň suwutnamasy bir näçe ýurdu galy berse-de BMG'ny we halkara jinaýat gaziýetini uruş jinaýatlarynyň edilip edilmänligini anyklamak üçin deriňew geçirilmegi barada çagyryş etmäge getirdi. Men halkara jinaýat gaziýetini dogry goldaýaryn we Russiýa Federasiýasynyň halkara jinaýat gaziýetini kabul etmäge we gaziýet bilen hyzmatdaşlyk etmäge çagyrýar diýip Guterres bu iki ýerden saparyndan soň aýtdy. Ýöne biz uruş jinaýatlary barada gurrun edenimizde bir zady ýatdan çykarmaly däl. Jinaýatlaryň iň ýamany uruşyň öýüdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ukrainanyň baş prokuraturasy 28 aprelde 10 Rus eskerini parahat adamlaryň gynalmagyna gatnaşmakda aýplady. Podolyak 28 aprelde Azat Ýewropa Artyk radiosynyň Ukraina gurlugy bilen söhbetdeşlikde Buchada we Kiýewiň golaýnak beýlek şäherçilerde Rus goşunlary tarapyndan edilen uruş jinaýatlarynyň parahatçylyk gepleşikleriniň totudylmagynyň sebäpleriniň biri bolanyny aýtdy. Şeýle-de Podolyak Zelenski bilen Putiniň arasyna gepleşik geçirmek ähtimallygyna o diýen ähmiýet bermän. Ukrainanyň şeýle duşşugy haçanna kanuny pozisiýalar laýyk bolana taýýar boljakdygyny, ýöne munyň bu golaýda başa barmajakdygyny aýtdy. Gynansak da biz biraz garaşmaly diýip ol aýtdy. Russiýa 28 aprelde günnogor we günorta Ukrainada hüjümi ýygymlaşdyryp Ukrainanyň iň ýeri ikinji şäheri Kherson bilen Russiýanyň golastynaky Izyum şäherini baglanşdyrýan strategik magistralyň ugur boýunça hüjüm amal aşyrdy.